Finish, full. That's all the full. Key brother. Ay mene bolana görä Mercedes Türkiýede münäýin diýip otyryn. Oh, very good. Now. This one, this one. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Gowy aňyr başça Camry, lýugy ýok, 23 model, 23 birkada, tekeri Bridgestone, Konkretny hemme zady bar. 24500 dollar bratan. Näçikge? Ýe şu reňkleňem haýsy görnüş diýseň ba, agy ba, garasy ba, gyzyly, gögi, näme reňk diýseň ba. Problema ýok. Gowja pikap ba, pikaplaň bahasy 29900 den ba, 28 den ba, 27 müň dollardan ba, 25 müň dollardan ba. Ine men gowy görýän maşynyma da 155 müň dollardan aşak berjek däl diýip otyr. Bulam Lexus 600 diýme. Her X çaşam bar ekenem bärde gowja modeller normalny. Bulam bahajygy 51 müň dollar diýip dur. Ine bular ýazjak Land Cruiser. 300-lük 72 müň dollardan dur şu wagt. Ine bular ýazyk. Lexus-yňam haýsy görnüş diýseň ba, olaram skidkajyk edip bolýar. Bu jaş ýerde X7 hem dur diýme. Arzan berjek, gyssanýan puly gerek diýip dur. Ona bular ýazyk täze model. 3,5 motor, bir lýuk jaşy bar, zady bar. Bu jaşam 28500 diýýär diýme. Salam aleýkum görüşýänçä. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar hanymlar we jenaplar damy gospoda uwažaýmy lýudi bu gün maşyn bazarda näl maşyn diýseň ba haýsy görnüşi diýseň teswirlerde ýazyň haýsy maşynda näle gerek bolsa bahalaryny zadyny ýazyp bilýändir bäri duran ýerimiz polny paket Maşynyň haýsy görnüş diýseň bardyr bratlar. Habaryňyz bolsun. Indi menem bu näde maşyn bazardan bir täze bir pikap aljak. A o zada oňa muňa minmäge normalja gider ýaly. Salam aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar hanymlar we jenaplar. Dubaýyň aeroportynda ýara bir million dollar uçýan ýa-da Mercedes. Seçim özüň bilen. Salam aleýkum.